Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem Müslüman doğullar, önkü jelesede hemçinani ki söz verdim ki bir siri alaimleri ki inçeme yıllap, 20 yıl, 25 yıllap hemen. Hemmez deňde elbette. Şonu Vehhabiyetin alamat deyip tanylýadylar. Emma soram tahqiq edildi, muhtemelen bahs boldy, mubahese boldy. Oturuşully nihayetin belli boldy ki yo beýle diýmişdik ki. Bu Vehhabiyetin alamatı olmaz dursun. Doğru ehl-i sünnet vel cemaat hasa Hanefi mezhebinin aqidatymy çıkşy. Bir näsanaň şoň hakynda men inşallah eşare edip geçip gideň ki inşallah öwde gurunlarken Allah Teala tawfik berdi. Egerçen de elbette bir dappa ýöne. Geçenki nusxalarda şonu Vehhabiyetin alamat diýip aýtýardylar. Sonraki jedid nusxalarda meni hasf etdiler. Egerçen de şiil meni öwrläp ýamaşadan goýa ki şonu hasf etmedik ýaljak bolup ýamaşadan şonu Vehhabiyetin alamaty diýip aýdyldy. İnelekem awal kurun berilýän gurun şi. Vehhabi bolan adam şonu keplenýär. Vehhabi tanýjak bolanlar. Vehhabi bolan adam tawhid bilen kepler. Özün muvahhid koýar. Munyň maksady özünnäkin nauz billah müşrik bilmekdir. Tawhidin haklygyna hiç kim şeki ýokdur. Musulmandan müşrik bolmaz. Müşrikden musulman bolmaz. Ziddan la yestemi'an iktirsat üýüşmez. Şu formysyny aýdylýan kepşi. Nime gurun ayet tawhidden keplemeklik Vehhabiyetin alamatymy? Ya alamaty diýärmi inşallah mem hakynda soran bir gurun eder. Ýöne şu soňrak aýdan gaideti, soňrak aýdan sözi ziddan la yestemi'an iktirsat üýüşmez diýen aqida musulman dogan şi Mu'tezileň aqidasy şi. Mu'tezile diýerleri musulmanlygyna ýöne ähli sünnet vel cemaatyň 4 mezhebinden kullanma haris cemaat şi. Ähli sünnetden hep sayılmaýar ýani şu cemaaty. İnelekem ziddan la yestemi'an diýen aqida biziň aramyzda ençeme ýyl 15 ýyl ta 20 ýyl muhtelif tribullardan, muhtelif makallarda ziddan la yestemi'an iktirsat üýüşmez diýip şunu bir öz aqidamyz ýalag edip sunmalakim tebliğ edip gedildi. Vehhabileň alamatlary şudur. Musulmanlar bir wagt nauz billah şirke giriftar bolaýandyr diýen aqidany kullan red edip ýeçil boljak zat diýen musulman bir wagtda bir galat fikriňizinden şirke köfre giriftar bolsun. Yok bunu kullan red etdiler. Ziddan la yestemi'an diýip şunu ençemeýlap tebliğ edip geldiler. Emma soran biz bir nawar wurdyk muň hakynda. Fitne bozorg adına daktık. Şu bir siri bid'ati ki mantagada ba, bir siri zatları ki halaf-ı sünnet. Şu hakkında gurrun ettik. Ama arasında da süyücülük bilen hiç kim adını tutmani, hiç kim bir ihtirami etmeni biz vada inalekem şi tefsir-i savi. Sure-i En'am ayi 89'na ellezine amenu ve lem yelbisu imanahum bi zulmin ulaike lehumul emn ve ulaikumul muhtedun diyen ayetin matahtinne Allama Savi rahmetullahi aleyh ehli sünnet vel cemaatın şu has Türkmen Sehran ulamalarının kabul etdiğin kitabı inalekem üstada aydık koyuptur ki ziddan la yestemi'an diyen zat şu aqida kimin aqidası? Şi Mu'tezileň aqidasy. Sonra men ýani bilmek şol hasret koýberdiler. Egerçen ki bir ýyl ýamaşadan şonu Vehhabiyetin alamaty diýip aýdyldy. Ýene bir muradi ki bar. Ine şu diş doldurman hakynda. Şu diş doldurma musulman dogan 20 ýyl 25 ýyllap şunu şu Vehhabiyetin alamaty diýip biziň aramyzda olakam bir fitne okdadylar. Hatta gelin gyýdylar, gelin geltir aňyrdan diş doldurugly. Bu hanawada ki on şadamat bolupdyr diş doldurugly kullan kabul edenak. O gelinin sonra diş doldurulgy belli bolýar. Oňa diýilýär sen baýat dişini çekmeli. Gosluň dogry diýsen. Däletin dogry diýsen. O da diýär şeýle men kabul etýän ulamalarym şoňa dogry diýip aýtdy. Ýok, ýa çekersiň, ýa sen talak berjek. Men çekip biljekkä tur ura diýip diýär. Nauzubillah talak berip goýberildi diýdi. Hudaý taqqatan. Ne kadar adamlar dişi doldurulansaň şoň gosul dogry diýip öldünden sonra, dünýeden gaýdandan sonra nauzubillah şoň dişini ammarda çekip alan adamlar var. Indi bir gurrunma ki 20-25 ýyllap şunu tebliğ edip gedildi biziň aramyzda. Emma soran bir kefinden dänildi. O belli boldy, ýok bir Vehhabiyetin alamaty diýip. Omşa arada şu bolan kemçiliklere, şu müşkilatlara eti kıyamet kim jogap bermeli? O da ne kadar dişler gitti, hop diş haber kabili jobran dat. Ne kadar adamlar zahmady tutup gitti, ne kadar adamlar dişin çekip geljeklerini açdy. Bular bir kabili jobran dat. Kıyamatına bir kendileri verecek zat değil.
Ama ne kadar arız tohmet, kine, kudureti ki arada dörögli. Eti kıyamet günü nauz billah kim cevabını vermersin? Ne diş doldurma hakkında? Xudu Türkmen Sarayı mecmui fıkhisi var. 7 tane başlığı var. Muhtelif yerden ulamalar. Şu 7'in 6'sı kabul etti ki ehl-i sünnet vel cemaat Hanefi mezhebinin fıkhında varsa doğru da atçı. Ol bir neferim ki kabul etmedi. Ona ra'y ödüne mübarek. Biz ona da falan zat diyenle. Yöne Müslüman da onun gurrun şunusine ki ne deyip avval bir zatları ki bidune tahkik gelip aydılmalı. Hop sıfır mesele fıkhi şey. Mesele fıkhi de xud mezhebin içinde tefavut ra'y oluyor. Hatta vakti bir mesele cedid eve geliyor. Hop biri doğru diye, biri yanlış diye. Onu haydan sonra tahkika geliyor. Hemçinani kişi mesele Meclis Fıkhi Türkmen Sarayı'da tahkika geliyor. O sonra belli oluyor ki Hanefi mezhebinin öz fıkhında hatta İmam Muhammed rahmetullahi aleyh öz ra'yi şunda hiçbir irat yokmuştur. Şimdi gurun şunusuna ne mi deyip akıbıl gelip barakim şiforum ulukon zerrelere sebep olmalı. Hop nihayeten aydılmalı kepsi de Müslüman da olur. Şu mesele fıkhi tefavut ra'yi var. Her kim öz anamet yani aliminin kagulağı sivayda amalla. Ama yok. Şu ganimet bir zat tapsa şol derrev şu Vehhabi'nin alamat deyip şuun kummalakım yapşırılıyor. Vehhabiyet şuun bizim aramızda bir alet boluğu şey, bir bomba atom şey. Bir adam birinin terine keplese son derrev üçkenem eğer çenlik şun aytyanlar Hanefi mezhepte de bir doğru diyen yeri de bolsa son derrev şuna Vehhabiyet mark oluyor. Yani şey Amerikan tutumdan auzubillah. Amerika ne dedi? Herkes bamanist, o terörist dedi. Her kim bizi bilen olmasa terörist. Bundan da gurur mu tutturmayayım? Yani hem sen aydan kulak asmalı, sen aydan kulak asmadık Vehhabi olmalı. Nauzubillah Müslüman da olalım. Şu ulaka mırcanlık şey. Yeni bir mesele ki, bundan evvel şunu Vehhabi'nin alamat deyip aydılıyordu. Ettehiyyatoda, Esselamu aleyke de. Hop sen salam kime veriyorsun? O bir ikiden eşitip tu. Seni görüp tu şuna Esselamu aleyke deyip aydılıyor. Hop bir akıllı kep. Bir akla huşa insanın bir fikrini doğru geleyen kep. Şu meseleden gelip istinbat ettiler. Nauzubillah biz ettehiyyatoda Esselamu aleyke deyip aydamızda pes Esselamu aleyke deyip eşitip duran adam, görüp duran adam aydılıyor. Pes onun Resulü Huda'da şu ta'da çünkü biz Peygamber'e salam veririz eyyuhen nebiyyo deyip Peygamber Huda'nın ruhu hazır nazır bolmalı deyip ayttılar. Neçe yıllar? Ençe yıllar. 15-20 yıllar ne kadar kitaplar yazılışın hakkında ki bizim akidamız şudur ha Vehhabiler min kabul ettiyenlerdir nauzubillah. Sonra yok bu tahkika geldi, gurrun edildi, navar verili. Hemçinali kesin hakkında ben bir navar vurdum, fitneyi bozarıp adına taktık. Bir sürü mesailer ki halaf-ı sünnetti, ben aydip düşündürdüm Müslüman doğrular, şu Kur'an'a ora, hadise ora, Hanefi mezhebin fıkhına ora doğru deyişi. O zaman şu arada at tutmani, hiçbir lakap ya bir teleka at koymani, ne oldu bi? Biz ayıp düşündürdük ki o da şi, Esselamu aleyke kaf hitap deyip ayet diyarsanız, şi Hanefi mezhepte doğru deyişi. Yine Hanefi mezhepte şunun hakkında iki ra'y var. Vakti ki bir adam Allah millek nevi rahmetullahi aleyh hidayet cildiyek bab-ı sıfat-ı salatta getiriyor. Haşiye hidayete. Getiriyor ki vakti bir adam ettehiyyatu da esselamu aleyke deyip ayetiye şu bir yadigarı güya ki şu bir hikayeti hali Peygamber Aleyhisselam'ın halatından Şeb-i Mi'raj'da Allah Teala bir misal, bir mekan zatının yanına alıp gitti. Şu ta'da Allah Teala Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyo ve rahmetullahi ve berekatuhu deyip ayetti. Biz de namazda şondan bir yad edip barakim Peygamber'e salam veriyet deyip ayettik. Bu bir ra'y. İkinci ra'y Allama Sahabe Reddül Muhtar Allama Şamil rahmetullahi aleyh Huda Reddül Muhtar cildidu metlebun fi aqdil asabi innet teşahhudde getiriyor. Ki vakti bir adam salam verenne ştadan güya ki öyle Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhuna öyle ştadan oturan yerinden salami veriyor deyip ayettiği. Şey deyip ayettiği haleti inşa diye. Yani Müslüman da onun her bir suratında da her bir gayesinde şunu tutan da Peygamber Huda'nın ruhu hazır nazırlıklık çıkmayasından. O nerede çıkmaya? İnelekem Meşkatte Kitab-ı Salat'ta hadis geliyor Peygamber Huda'dan. İnne lillahi melaiketen seyyahine fil ard. Bedun şek Allah Teala için bir aylanıp veren, seyredip veren ferişteler var. Yubelliguni min ummeti es-selame. Şol men ummetim bana salami versele, şol ummetimin salamını bana yetiriyale deyiptir Peygamber Huda. Pes vakti biz esselamu aleyke de ya Resul esselamu aleyke eyyuhen nebiyyo deyip ayetiyaz. Ştada Kur'an'a vera, hadise vera etiqat şey
ki bizim şu salamımızı ferişteler Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem getiriyor. Yahud Hanefi mezhebinin öz fıkhında da geliyor. İnalekem Haşiye Hindiye cildi şiş Seffe-i Sisede bir spencinde geliyor. Bir erkek bilen bir heley karar oluyor, izdivac etmeli oluyor. Hop, şayet gerek tanın nikah edecek olan ağzından 2 tane şayet gerek. Mun öyle yandan öyle aklı işledip ne mi dedi diye. Gel nikah etmezse nikah değil. Kim şayet? Onu Huda şayet, Peygamber de şayet diye aytdı diye. Olamalı ştada diye, şıladım diye anır baş bir günah kaçırıyor, mubtala bolugly. O ne mi deyip? Çon hazır nazır bolmaklyk, hem yerde şahit bolmaklyk, hem manadı görüp durmaklyk. Bular Hudaýyň syfaty. Hudaýyň syfaty şey. Sen Peygamber Hudaýyň gelip barakim. Allah Taala bilen deňel tiýardyň, şu bir ulaqam bir günah kaçyryk musulman dogan. Otam nihayetten soňra mundan da diýenler soňra belli boldy ki ýok. Bu da Hanefi mezhebiniň öz aqidatymışdyk. Wahhabiýetiň aqidaty diýmişdik. Musulman dogan açıklawaýdyn inşallah. Şu bizim aramızda Wahhabiyet diýilen zat bir tefekkuraty ba, bir nazaraty ba, bir iştibahati ba. Ýöne bizim aramızda Wahhabiyetiň jüdägene bir jamaati ýok, jüdägene bir guruhy ýok. Bir siçi hormatly taqdirlaryň aýtýan kepler de 100den 95'i şu Hanefi mezhebe ters. Ähli sünnete muhalif şey. Bir 4-5 sanagy ba ha sanayan zatlar dogry. Wahhabiyetiň alamaty. Ol Wahhabiyeti ki bizim aramda vücudu yok yani. Bir sürü lagzy şahy fikri ýöne ki bizim aramda mutasifana tapylagly. Ýene bir muradi ki şony Wahhabiyetiň alamaty diýip sanalýady. Soňram bundan elbetde öwürliler. Inalekem alaka diýilýär. Selläň izinden 2 ýersiň arasynda bir ýarym metr ýalak şoňa meňdeş ta bilen etegine gelinçe ejada ba. Hamana şon şemele diýilýär oňa. Alaka diýilýär. Şon sallamaklyk. Musulman dogalar bir gurrun maşlady wede. Bir bolýa din, kamil din. Bir adam ma kamil din hemme de bellisin. Amal edip bilmeň edip ýa. Amal edip bilmeň edip ýa. Hop, şol adam her näçe günahkar da bolsa, şol adam musulman diýilýär. Hatta bir adam nauzubillah ömür saýa namaz okymapdyr. Ömür saýa aragys gelipdir. Ömür saýa günahkarçylyk edipdir. Emma men musulman edipdir. Qur'any men kabul. Näde okuýaň? Näde etýäň? Dogry aýtýaň. Men zeif. Her bir suratynda şey edip gidipdir şony. Ahirde men nauzubillah dünýeden agdyndan nauzubillah bila nisbet araň ýeti gelipdi ölse, şol adama kafir demek dogry däl. Näme diýip? Şu aňyrbaş günahkarçylykdy, emma islami, imani, Qur'ani, sünneti inkar eden zat ýok. Emma bir adam gelse birçi sünneti inkar etse, näde diýip ýaratdy? Neden tapdym ony? Nauzubillah ştada şol adam nikah bolýar. O näme diýip? Sen sünnet-i Resulullah'dan inkar edip durun ştada. Şu sünnetin birki mustahab özde. Mustahab etden sowap şey, näme şey? İkisellän arasyndan, iki ýersiň arasyndan sellän izinden alaka sallamaklyk. Peygamber Hudaň sünnetinden mustahab diýip sanalýar. Mustahab diýeni etden sowap, etmeden bundan hiç bir günahkarçylyk ýok yani. Inalakam wada, şimdi men okuyup bereýin. Cem'ul Vesail fi Şerh'il Şemail Molla Ali Qari rahmetullah aleyh Hanefi mezhebin mu'teber kitabı şundan ayetli hadis getiriyor. An Nafi'in an İbn Ömer radıyallahu anhu قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا اعتم سدل عمامته. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem selle kellehine başını örtürdü, daňardy. Şonda näme derdi? Şu alakatın izinden sallardı. Nirek? Beyni katifeyhi iki kuröňüň arasynda sallardı diye. Ve kana ibn Ömer yef'alu zalika. Hazreti Abdullah ibn Ömer radıyallahu anhu, Hazreti Ömer'in oğlu o da şunu şey derdi diye, şu sünnete amel ederdi diye. Ve kad sebete fi siyar bi rivayetin sahiha, kamil rivayet-i sahiheden kitaplarda sabit bolly, enen Nebiy sallallahu aleyhi ve sellem kana yurhi alaqatahu ahyanan beyne ketfihi, kavatlarda alaqanı sallardı ve kavatlarda näme derdi? Bidun ki alaqanı sallasın, hemin türü sadece sellege yerdi diye. O da musulman doğan şey Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti mustahab şey. Etden şunda sowappa. Ha gelipdir bir işini edipdir, Peygamber Hudaň sünnetine amal edip gelip ýa. Seni musulman gelip şunu inkar etsen, maskar etsen, meni seni musulmanyň imamyny hatyra düşýärdi. Beter habardar bolayly. Wahhabiyetiň alamaty diýäbi. Dogry Peygamber Hudaň öz ýoly şey. Ýene bir murady ki, inçeme ýyllap şony Wahhabiyetiň alamaty diýip aýdylýar. Ve henidem aýdylýar, emma kitaplaryndan şonu hazretdiler. Ve ýene şunu öwrläp aýtdylar şeýil, ihtiýaty zuhur okuýmaklyk musulmanda.
İhtiyatı zuhurun hakkında Hanefi mezhebinin içinde iki kavul var. Kâfiler var okuymalı deyiptir. Kâfiler var aslen şunu okumak gerek gelsin deyiptirler. Okuymalı diyerler de var, okuymalı diyerler de var. Hemçin hani keşva ve demin kitaptan okuyup vereyim. Sahibi Behrur Raik şuna adına İbn-i Nuceym diyerler. Lakabi Ebu Hanife Sani değil diye. Hanefi mezhepte ağır baş bir muteber kitapsı. İnelekem cildi do Bab Salatul Cuma da getir. Aytiya ve kad kethura zalika min cehleti zamanina aydan ve men şa cehlihim salatul erba' ba'da'l cuma bi niyetiz zuhur. Şular ağır baş bir nauzu billah asam bir doğrudat diye okumaklık deyiptir. وإنما ودعها بعض المتأخرين عند الشك في صحة الجمعة بسبب رواية عدم تعددها في مصر واحد وليست هذه الرواية بالمختارة. شن أقيم اللي بأيدليان رواياتlar İbn-i Nuceym rahmetullahi aleyh deyiptir ki şu muhtar rivayet deyişi deyiptir. Muhtar rivayet deyişi deyiptir. İndi görüyorsunuz ne? İbn-i Nuceym rahmetullahi aleyh'in şu öz aqidati Hanefi mezhepte tefavut ra'yi var. Kâsirli okuymallıdır, kâsir okuymallıdır. Onun nauzu billahi eğer ihtiyatı zuhur okuymasızlık ya okuymallı demeklik ya okuydan da bar öyünüzde okuyun mescitte okuyman demeklik Vehhabiyetin alamatı olayanmasa onun şu İbn-i Nuceym rahmetullahi aleyh de Vehhabi olmalı Allah. Hanefi mezhebin ulukan alimi 700 yıl mılına geçen adam Vehhabiyetin henüz iyisi göremedik o vakti. Nauzu billahi onun şu Vehhabi olmalı Allah. Bir var akım gelip de var akım İhtiyatı zuhur okuymalı diyorlar. Ha elbette bizim aramızda okuyuluyor. O da bir delille. İnelekem Allame Şamil rahmetullahi aleyh cildisi inelekem metlebun fi niyeti ahir zuhur bazı salatul cuma'da getiriyor. Tevzihat veriyor. Onun ahirde aytiyor ki eğer şunu okuymaklık bir telekeçiliğe sebep olacak olsa şunu okuymalıysın diye. Yönü gurun şunu diye. Nahnun la na'muru bi zalika emsal hadihi'l avam. Biz şu ihtiyatıdır okuymalı olsa bunu umum Müslümanlara biz okuymalı vaydamlak diye. Okumaklığı Allame Şamil rahmetullahi aleyh tercih veriyor. Nihayeten sana mustahab diye ihtiyar. Ama şimdi umum Müslümanlara okuymalı vaydamlak. Bel nedullu aleyhil havas diye. Bir kişinin ulamaları ki şu mantıqada var. Şolar okuymalı aydıptır. Bu da kimin kavli? Allame Şamil rahmetullahi aleyh Hanefi mezhebin bir muteber terin fıkışı. Her bir darul ifta barsan, her bir fetva verilen yere barsan, şu kitap başlasın diye faaliyet elhamdülillah. İnelekem ve de bir mesele fıkhi. Okuymalı ne var? Okuymalı diyen ne var? Okuymalı adamda şu form okuymalıdır, ulamalı okuymalıdır. Ha gelse biri biz diyse Allame Şamil rahmetullahi aleyh'imiz kabul etmeyiz. Başka bir tahqiqim olsa, yetenmese bağın şunu okuymaklık mustahaplığını yetenmese, başka adamlarda emrediliyor, okuyunuz şunu deyip. Hop onun da müşkülü yok. Sizin öz rayınız önüne mübarek. İnşallah bununla yani Türkmen Saran Mecmui Fıkhı'nda koyulur. O tartışma meselesi açılır inşallah Teala. Onun müşkülü yok. Ray ekseriyet hayzı olsa, hayzı ray kavi olsa o sonra okulur ya okulmaz inşallah Teala. Yöne nihayeten Müslüman doğurmuş. Mustahab diyen zadi. Nihayeten şu hükmü mustahapsın. Zımma okuyulayan yerde, zımma düşen yerde hiçbir şek yok yani mustahab. Okuyasan mustahab olacaklığını hemen. Hopstada bir mustahabı terk eden ne? Mustahabın hükmü ne mi? Essena soğab var. Mustahabı terk eden ne? Şöyle Vehhabi ol yani. Allame Şamil de şunu okuyadan sonra mustahab deyiptir diyelim. Hoşnun var. Olakan bir oylamalı vurundaş. Hanefi mezhebinin içinde vakti kaçınan tefavut ra'yi var. Gelip ten tarafı mukabılını Nauzubillah Vehhabi deyip aytmaklık ayaş töhmet diyemekmiş. Ayel kıyamet günü ertesine kim cevap vermeler? Bularını bir görün. Camiada şuform galat fikir öğrenip falan mantığı okuymuyor, onlar Vehhabidir. Falan obu okuymuyor, onlar Vehhabidir. Bir de Hudaydan korkmalılar mı kamşın hakkında? İkbal Allah'ın rahmetullahi aleyh bir şehir aytiya. Ey ki başı hikmet-i din ra emin, batı guyem noktayı şer'i mubin. Ey ki başı hikmet-i din ra emin, batı guyem noktayı şer'i mubin. چون کسی گردد مزاحم بی سبب چون کسی گردد مزاحم بی سبب با مسلمان در ادای مستحب را فرض گردانیدن زندگی را عین قدرت دیدن. Çünkü mikrofon sizin elinizde halkta size anam ediptir. Ayaşı meseleden bir söz ifade etmeli. Mustahab ra farz gerdaniden zindagi ra aynı kudret diden. Bizim aydamızda oraya olmalı.
Her kim bizim aydamına varab olmasa näme diýen awul billah. Vehhabidir bular diýdi. Ýok musulman dogan. Hanefi mezhepde tefawuty raýba. Okuýdan Musab diýip men muny etek tutdugymda ýöne şunu düşündirjek bolýan. Keşi meseleden Vehhabiyet diýen gurun çykmýar alhamdulillah. Ýene bir gurun. Geçenki sirlerde onu Vehhabiyetiň alamat diýip aýdylýardy. Bir eşaret edip geçeýin. Biz şuňky musulman doganlar ýalňyslyk ýüzünden gabrystana barýas, şeýle barahim öýden öçe niýet etýär. Men şu goýuny gitjek behawatdyna taň gabrystanyna bilmeýän o dansmazly öldürjek diýip aýtýar. Ya şu tokluy nedretdim behawatdyna taň ýoluna diýilýär. Ya münktimen behawatdyna taň ýoluna dansmana taň ýoluna diýilýär. Musulman dogan şu diýilýän kep bir aňyr baş bir ýalňyş kepşi. Nedir diýilýän zat ibadat bolýar. Nedir ibadat? Kefin dogurlamaly, şeriat dili biler diýipdir. Sen ýüregiňde bir zat bardyr ha. Hudaýdan gaýry nezretmeklik näme bolýar? Hudaýdan gaýry nezretmeklik, Hudaýdan gaýry ibadet etmeklik bolýar. Men wagty ki men stada diýsem, şu men münktimeni nezretdim, behawatdyna taň ýoluna, şu goýuny nezretdim, dansmana taň ýoluna. Musulman dogan, şu behawatdyna taň ibadaty. Ha, dansmana taň ibadaty. Hanefi mezhepden okyp bilen, hawlykmaýan hene. Allah'dan gaýry nezretmeklik ibadatçy. Hopşa ibadet bolýanmada besin nezretmek dogry tertibine emesin. O da şey diýmer o da şu münktimen, şu bir goýun, şu 100 goýun Allah'ın ýoluna şi, sogaby behawatdyna taňky. Sogaby danışmana taňky. Sogaby Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Dogrusyny etmesin. Şeriat näme bilen? Şeriat dili bilýär. Dilin wagtyla dogry keplemän no, şeriat sen ýüreňe hökm bermeýär musulman dogan. Osam şu taýda maragym şi, aňyr baş bir ýalňyslyk şi. Ine lekem okyp bereyim. İne lekem mektubat İmam Rabbani rahmetullahi aleyh. Muceddid Elfisani rahmetullahi aleyh. Bizim aramızda eger sendeki fıkıh kitap değil, fıkıh kitaplarını okuyup vereyim. Ehli tasavvuf kabul ettiğin kitapları, şu el kitabımızın için okuyup vereyim. Hem de cebinin kitabı şey. İne lekem nerede geliptir celdisi mektube çeliyek çap-ı cedidinden seffeye çağırsa da çehil çağır. Şey diyeyim ya. Ve hayvanatla ki nezr meşayih mi konen. O hayvanları ki meşayihlara, evliyalara nezret diyerler. Ve bersere kabirhay işan refte, şolan kabirlerinin yanına barıp, an hayvanada zabih mi nemayen, şolan barışıda damağın sarıyarla şolan nezrettik deyip, der rivayet-i fiqhiye, in emeldaniz dahile şirk sahtenliktir. Rivayet-i fiqhide muhteber, Hanefi mezhebinin kitabında, na'udhu billah, şuna şirk diye ayettirler, doğrulam. Şirk diyen günah Allah Teala men her günahın geçsem geçerin, şirki geçmerin deyipdir. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın diline ait diye innehu men yushrik billah, İsa Aleyhisselam o da gurrun yağday şunu ha diye her kimi ki Hudaya şirk getirse Allah Teala şuna cenneti kullen haram etti deyipdi. Onun ştayda aya biz şey aydiliyen keplerden korkmalılar mı akıyım? Ve der in bab mübalağa nemude ve in zabihra barb evliyalan kabrinin başında ya şolardan zebh etmekliği, şolardan şimdi nezr etmekliği az cinsi zebayihe cin engaçtan ki memnu şeriyas. Şuna şuforum niyet edip men behawattina taň olan nezr ettim deyip eltip şota öldürmeklik. Şuna guya nauz billasin cından çirim öldürünýärlik sen deyipdir Hudaý taqqasyn yani. Ve dahili daire şirk azin emeliniz iştinab bayet nemut. Şili işte näme etmeli? Musulman ölgöwresini çekmelidir musulman dogan. Emma bir gurrun ba ýanaştada. Bizim fıkıh kitaplarımızda kän zatlara şirk diýip gelýär, kofr diýip gelýär. Emma musulman dogan awwala şunu düşünmeli. Şirkden müşrik bolmaklyk çykmaýar, kofrdan kafir bolmaklyk çykmaýar. Vakti fıkıh kitaplarda bir zada şirk diýip aýdylýar, şirkin meratibi bar, şoň ahyrky mertebesi adam diýinden çykarýar. We kofryň da meratibi bar, ahyrky mertebesi şoň diýinden çykarýar. Ondan bärde emma musulman ýalňyslyk ýüzünden bir siri galat fıkıh ýüzünden bir siri täwilat berekli, bir ýalňyslyk ýüzünden bir iş edip aýdylýar. Şol musulmany şol işiň telekeligini düşündirmeden çyrim. Şoňa aýdylýar, siziň etýäňiz haýatynda şirk şi. Emma ol bir şirk diýär ki insan diýinden çykarsyn. Şubar düşünmeli gurun haýgatyndan. Hode Sahih Buhari'de gelýär. Kofrun duna kofr we zulmun duna zulm. Kofr wa eteğinde de başka bir derece kofr wa. Şirk wa ondan etekde başka derece şirkler wa. Kestada kawat musulman doganlar hewre dili tiz entejik bolsa falany kafir bolly, falany müşrik bolly musulman dogan şikep aslan dogry kepdiýär. Ha düşündirjek bolsaň
Nihayeten Müslümanın hakkında şu şirk diýilýän zat günahı kebire bolýar. Bir ulaqam bir günahkarçylyk, şuň edenişine bir batyl etdi, soňamda batyl boldy. Öz imanyny nämetdi şundan bir hatara oklan zatçy. Otam şuny biz her wagtda şu hakynda nämetmeli bolýar? Habardar bolmaly bolýar. Inalakem elbette şayetde bir diýsin-de, bula sen ýorgudyň diýsin. Men Müslüman, men ýorgudym diýär. Inalakem Allama Zahid Kawsari Hanefi özü. Mutaassib Hanefi özü. Makalat-ı Kawsari Seffey divisi çeresinde nağat zatları şu taada başa bir alim bilen tarap bolup durup aýtýar şu kofr diye. Onu haytan aýtýar ve nahnu iza zekerna rajulan bi kofr her wagtki biz bir adam şu kofr diýip aýdamyzda illama naqsudu innahu nataqa bi kelimetin tanqulu min al-milla. Şu bir kefi aýtyşy insan şu musulman aýdyp duran adamy dinden gewresini çekýärşi diye. Dinden şu adamın gewresini çekýär, dinden çykmaklygy mümkin. Wala nazimu anna qailaha kafirun. Biz bir zada kofr diýip aýdamyzda biz beýle bir maksadymyz ýok ki nauz billah şol kafir bolsun diye. Belki şu kefi nämeden çyryp aýtýar? Belki şu kefi biz şundan çyryp aýtýar, kofr diýip ýaşyryp diýip ki musulman adam öz gewresini şeýle bir teleke keplerden çeksin diýip aýtýar. Inalakem gurrun näme asyny diýär? Gabrystallan başyna baryp ya öýde oturan ýerinde nedir etmekliň gurrungy? Ki men nedir etdim behwetine taň ýoluna, halat nebiň ýoluna, garahun kan ýoluna, ýene biriň ýoluna musulmandygyň şu nedir diýerler ibadat bolýar. Niýede gitdi? Nälekem oza Raddul Muhtar Hanefi mezhebiň mu'tabar kitaby jildisi matlabun fin nadr allazi yaqaw lil amwat öllerden çym nedir bolýar diýipdir. Allahdan çym diýen zat ýok. Min ekseril awam kim etýär? Am musulmanlar etýän işi. Düşünýän adamlar etjek işi däbi. Näme nedir etýär? Min şem'in aw zeytin aw nahwi şem nedir etýär? Men barjak falanyň gabrynyň başyna şem ýakjak. Nedir etýär şoňa? Ya bilmeýän meni ot ýakjak, ya goýun öldürjek. Allama Şamî rahmetullahi aleyh istada bir gurrun aýtýar, bir am adamyň gurruny, bir am adam gelýär gabrystana diýär. Ya seyyidi falan, ey falan weli, ey falan ağa, in radda gaibi, eger men bir ýitirip gelipdir da, men şu ýitirenim taft beradan, ew ufiya maridi, ya men meridimi şafa beradan, ew qadayta hajati, ya men hajatymma şonu bitiradan, hawa feleke min az-zahabi ew al-fidda. Sana şuparım, gyzyllar, kümüşler, başga zatlar men sana nedir etýän diýip aýtýar. Bir am musulman. Allama Şamî näme diýär? Şuň edenişi batylun we haramun. Edenişe batıl, eden nedir de haramsın diye. Näme diýip? Li wujuhin bir nokyp bereýin. Annahu nadrun li mahluqin, şuň edenişi mahluqa nedir etmeklik. Ve nadru lil mahluq ya la yejuzu. Mahluqa nedir etmeklik dogry da. O näme diýip? Li annahu ibadetun. Mahluqa nedir etmeklik ibadatçy. Behwetine taň onu nedir etýär musulman dogan. Behwetine taň ibadatyçy. Eger çendiki bisin bilmeýän etýär, şu ulaqam bir günahkarçylykçy. Wal ibadatu la takunu li mahluqin. Ibadat diýerler mahluqa bolmaýar. Hemme musulmanyň agydasynda, emma musulman doganym şunu ýalňyslyk ýüzünden marahim biz şunu etýär. Ve şu bir ulaqam bir ýalňyslyk. Mundan awal näme diýerler bilýärmi? Şu wahhabiýetiň alamaty diýerler. Soran bu hakynda gurrun edildi. Memberden aýdyldy, nawardan aýdyldy. Başga majarislarda maňa bähs boldy. Soran belli boldy, ýok, Wahhabi alamatda, bular dogry Hanefi mezhebiň öz agydasymış. Arada türkmençilikde ýormak bar. Ýorlýar, ýüregi Allah bilen. Musulman dogan. Biz ýürege wara bolmalyş, kitaba wara bolmalyş. Ulhan gurdun daş. Ýüreg dogrylaryň bilen. Men sen marahym ejen bagyňa sebäp dursam. Hop, sen ne hamatadan men öwrläp men sen gawar ýany aýtsaň, sen kefe kabul edersiňmi? We de şeriatda şeýle. Biri şoýlaş barahim öz heleýine şoýlaş. Talak diýip aýtsa. O şeriat şaýtyn ýüregiň özi, ýa-ni talak bol diýip aýtýar. Ya subhanallah diýip otdur da. Subhanallah ýerine heleýine barahim sen talak diýipdir. Şeriat diýýär talak bolýar diýär. Şeriat dili biler diýerler şu musulman dogan. Bir zadyň daşyny dogrulamaly. Wagty bir zadyň daşy dogry bolmasa, inalakem wezde Qurbanlyk çalmaly bolanda Peýgamber Huda aýdypdyr. Aýt okulýan ýerde her kim qurbanlyk aýt namaz okylmaqa qurbanlyk çalsa ýöle öldüren etşoň diýipdir. Eger çendike müň bir tarapdan niýetin dogrulasyn şo. Aýa şo niýetden peýda barmy? Keşe Peýgamberiň aýdana, Hudaýyň aýdana, Hanefi mezhebiň fiqhina, kullu ulamalar marah el-sünnetin ulamalar aýdan kim ters gelse, musulman dogan otada niýeti dogrulanmaklyk hiç wagtda peýda bermeýär. Ýene bir näçe murat bar?
İnşallah Taala onu inşallah soran ben aydan yeni bir näçe murat baş ki şonu näme diýdiler? Mundan awal Wahhabiň alamat diýdiler. Ola qon gurunşy, bular mezhebi bilenak, bular taglidi kabul edenak, bular sowapçylyk redetýär. Bilmeýän şoňa meňes nägadar töhmetler. Elhamdülillah arada CD urly, taam meýitin hakyny öläp pişirilýän taamma, oňa hakyna CD urly. Hakykatda tasawwuf diýip sowapçylyk, haqqany sofi pirçilik näzire bolmaly, onu düşündirli. Arada kaglar paýlanly fiqhi, Hanefi mezhebiň öz fiqhine göre soňram inni gurun ewez bolagly inni. Ýaqynlykda şu gurun ewez etdiler ha. Awwal Wahhabiň alamaty bular şoparyn mezhebi bilýän nädir? Bular amamadan bilýän nädir? Bular ýene birden bilýän nädir? Bular tasawwuf edýändir. Bular sowapçylyk kabul edýän nädir? Kän şuna meňdeş kepler aýdyldy. Emma ýok gördüler. Elhamdülillah mecmui fiqhi boldy. Otada ustadlar başy olaqalar huzur tapdylar. O şoňa meňdeş zatlar boldy. Soňra belli boldy ki ýok bular çyndan Hanefi, Imam Azamyň da sad muttabi. Indi näme diýerler bilýän? Indi diýerler ki ýok. Bula furuatta fıkhi mesailde bile Hanefi, aqidada bile Wahhabi diýip etýärler. İnşallah öwraki gurunda belli bolar ki bizim aqidamyz Hanefi mi? Ya bizim aqidamyz nauz billahi bir wagyn bir lagdyş bize giyipdir. Sözüm gıýtgan musulman dogullar. Gelin mesel ulama dogullamdan. Her tarapda ulamalar bar. Gelin oturşyň, açylşyň şu gurruňy. Düşünmer ýaly gurrun ýok ki, bir Kur'an, bir peýgamber, bir mezhepçi gelin açylşyň. Şugurun otursun öyle araňda hel edin şunu. Merdim şu betbagtydan şu, dorahidan şu nämetçiň bilmänlerlikden manahym çykdy. Allah Taala biziň hemme jegmine tawfik amel bersin. Wassalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.